Aşgabatyň bazarlaryna azyk harit bolaýar. Ýöne käbir önümleriň gytçylygy saklanýar. Aşgabatyň bazarlaryna azyk önümleriniň bahalaryny sowda tekçesine görkezülen bahadan has gymmata satmak tejribesi saklanyp galýar. Käbir et önümleriniň gymmatçylygy şeýlede gök, bakça we miwe önümleriniň bolçulugy göze ilýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçy bazardaky bahalar barada 18 fevralda maglumat berdi. Häzirki wagtda tuğ etiniň 1 kilogramy 13 manatdan erkin satylýar. Yumurtga 33 teňe tapdyrýar. Teke bazarda tuğ etiniň dürli görnüşleri peýda boldy diýip Azatlygyň paýtagtly habarçy aýdýar. Tawuk bagry döwlet we hususy dükanlarda 12 manatdan satylýan bolsa, ol teke bazarda 7-8 manatdan satylýar diýip habarçy belleýär. Onuň sözlerine görä tawuk ganatynyň bahasy 4 manatdan 6 manada gymmatlady. Geçen ýyl Türkmenistana tawuk eti gyty önüme urildi. Ýylyň aýagyna tawuk etini satyn almak üçin döwlet dükanlarynyň öňüne uzun nowbatlar döredi. Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy tawuk biznesinden habarly tanışynyň sözlerine salgylanyp, 2018-nji ýylyň dowamynda ýurtda peýda bolan tawuk etiniň gytçylygyny bu önümçilik bilen meşgullanýan firmalaryň häkimetler tarapyndan mejburi ýapylmagy bilen düşündirýär. Habarçy balygyň bahalary baradaky maglumat bilen gurrunga dowam edýär. Teke bazarda kiçijek zagara balygy 30 manatdan, ulu bolmadyk dirilakka balyklary 35 manatdan satylýar. Daşawuz bazarda balygyň gowrumy ulu boldugyça bahasy gymmatlap 55 manada çenli barıp ýetýär. Lakka balyk hatda 65 manada çenli çykýar. 12 manada balyk ýok diýip habarçy ýazýar. Onuň sözlerine görä bazarlarda iými tönümleriň bahasyny ýazgyda başga görkezip, hakyky narhyny gymmat kefiýetlemek tejribesi saklanyp galýar. Tworuk 17-20 manatdan satylýar. Ýöne onuň bahasy 12 manat diýip görkezilýär diýip habarçy aýdýar. Et hem şeýle 18 manat diýilip ýazylan ýöne 30 manatdan satylýar. Elbetde 18 manada süňk satyn alsa bolýar diýip ol sözüne goşýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä döwlet bazarlary arzan bahadan miwe önümleri bilen üpçün etmäge dowam edýär. Iň gyt we iň çalt geçýän harit banany, onuň 1 kilogramynyň bahasy 6 manat diýip olaýdýar. Habarçynyň sözlerine görä kartoşkanyň bahasy arzanlady. Gök, bakça önümleri teke bazary bilen deňeşdirenini döwlet dükanlaryna we hususy dükanlarda has gymmat satylýar. Pomidoryň bahasy 11 manada çenli, hyýaryň bahasy 12-14 manada çenli çykýar diýip habarçy belleýär. Soňra teke bazardaky bahalar barada has giňişleýin maglumat berýär. Kartoşka 4-6 manat, pomidor 6-8 manat, hyýar 10 manat. Onuň sözlerine görä bazarda gök, bakça önümleri we miweler bol, tawuk eti el ýeterli. Günobakar ýagy hemme ýerde arzanlady. Onuň 1 litri 9 manatdan satylýar. Ahal paýta ýagy satuwda ýok diýip habarçy sözüne goşýar. Süzmäniň bahasy 7 manat diýilip hagyzda görkezilýär. Ýöne 12 manatdan satylýar. 14 fevralda Azatlygyň paýtagtly habarçysy Aşgabatyň bazarlaryna söwdegärleriň azyk haritlaryny döwlet tarapyndan kesgitlenen arzanladylan nurkda satmagy öňküleri ýaly mejbur edilýändigini habar beripdi. Habarçynyň maglumatyna görä gök, bakça we miwe önümleriniň 1 kilogramynyň teke bazardaky soňky bahalary şeýle: mandarin 6-7 manat, apelsin 7-8 manat, armut 8 manat, grapefruit 5-6 manat, almanyň kiçisi 5-6 manat, almanyň ulusy hususiýetçilerde 14-16 manat. Azatlyk radiosynyň Aşgabatlyk habarçysynyň maglumatyna görä, döwletiň sowda nokotlarynyň 1 kilogramyny 6 manatdan banana satyn almak üçin adamlar nowbaty durýar.